Şu videony diňe töweregindäkiler sebäpli saklanýan adamlar görsün. Eger kelläňde gowy bir pikiriň, etsem petsemiň bar bolsa, haýsydyr bir samsagyň seni pikiriňden dändirmegine ýol berme. Elbetde, kelläň gelen her bir pikiriň Shakespeare'iň şedevrlary ýaly şowul bolup çykmajagy belli zat. Ýöne hyjy ýürekden bolup, seň üçin aýratyn bir manyly, bir hili edip göräýän gowy netije beräjek ýaly bolup turan bolsa, başga zatlara üns berme. Bar başyna, edip gör. Adamyň programmasynyň düzülüş şeýle. Bizdiň öz hyjy edýän zadymyzy öz isleýişimizi ýaly edemizde iň gowy netijeler gazanyp bilýäs. Innem gözüňe getir. Dinäsi inannyň Allahyň bolsun etdi-de işiň şowuna bolly. Şo pursat. Ine, men diýän netijem şu. Erbedem däller görseň diýmek duýgusy. Ondan gelýän kanaatlanma duýgusy ütköşük bolýar. Şoň üçin diýän men. Haýsydyr bir samsagyň seni öz hyjyňdan dändirmegine ýol berme.